Altmyş ikilenji ýaşynda Dirman Resulullah aleýhissalatu wesselamyň Resulullah aleýhissalame bir narahatçylyk düşýän gününiň birini hyzmatyňyza ýetireýin inşallah. Hazreti Magtymguly şan aýdýar, Geç göňül dünýeden eýleme hewes, Fanydyr, hiç kime paýan bolmaz. Jan guşy bilbildir, teniň bir kafas, Bir gün uçar, daim döwrany bolmaz. Aý, berekella Magtymguly işan. Edip aýdyşyny gözle, Jan guşy bilbildir, teniň bir kafas. Şu biziň göwrämiz eýni bir kafas ýaly. Gapyrgalarymyz bar biri-birine geçirilgi. Eýni kafasyň, guş saklanýan kafasyň gapyrgalary ýaly-la. Şuň içinde bir guş bar, adyna näme diýýärler? Ruh diýýärler. Jan guşy, jan-da diýýärler, ruh-da diýýärler. Jan guşy bilbildir, teniň bir kafas. Ine şu biziň göwrämiz bir kafasçy. Süňkden bolan kafasçy. Şuň içinde bir guş bar, adyna jan diýýärler, ruh diýýärler. Bir gün uçar, daim döwrany bolmaz. Ol göwräňdäki guş uzaklyn durarmyka diýme, bir gün uçup gitjekden diýipdir. E, çyndan uçjakmy? Ohm oňa mysal aýtýar Magtymguly işan. Niçe mürsel geçdi, niçe müň nebi, Niçe balyg geçdi, niçe müň saby. Hasyl bolmaý hiç biriniň matlaby, Fany içre baky galany bolmaz. Hem pygambermiş, hem kitap iberilipdir. Oňa Resul diýerler, Mursel diýerler. Olar geçdi. Müň-müňden, ýüz müňden kän pygamber geçipdir. Ýüz müňden kän. Bir rowaýatda 200 müňden kän pygamber geçipdir. 200 müňden kän bir rowaýatda-da. Hemmesi geçip gitdiler. Nagadar niçe balyg geçdi, niçe müň saby, müň-müňden çagaçyklar dünýeden geçdi. Şu dünýeden bir aý menä maksadyma ýetdim bolmany biwefany äpberip gitdiler. Dört mezhep başyň biri Hazreti Imam Şafygy Arap dilinde bir üç beýt aýdypdyr, ony-da hyzmatyňyza ýetirsem, bir mukaddeme boljak Resulullah aleýhissalamyň gürrüňine girmäkäk. Ymam Şafygy we her bir alym adam, Ymam Ebu Hanife-de şeýlemiş, Ymam Mälik-de we beýleki Hudaýyň dostlary-da her şol adamlaryň Döwreginde bir adamla bolýanmyşdyk. Hä, şu basymrak ölüp bir dynamarsmyka diýenmişdikle. Indi Ymam Şapygy-da mezhepbaşyň biri, muňa-da bir topar adamlar yzyndan ýa ýüzüne kepleýärler bolmaly, şul adam bir ölse bir dynasak diýenmişdik. Ölmermikam şu ölmän geçen diýip, şol okan Hudaýyň dostuna şeý diýenmişdikler. Ymam Şapygy goşgy goşupdyr olara. Temenna rijalun en em emuta we in emut fetilke sebilun lestu fiha bi awhad. Bir topar adamlar meň ölümimi arzuw etýär diýipdir. Özleri öljekkämikam şol adamlar diýipdir. Ýa özleri galjakmykam hemişe diýipdir. We ma mawtu men kad mata qabli bi zair we la aýşu men kad aşa ba'du bi muhallad. Ölüp gideni bilen oňky kem boldugy däl diýipdir. Şol galanlar-da hemişe ýaşajak däl. O galanlar-da gitjek-dä diýipdir. Bir adam ölüp gideni bilen oňky kem boldugy däl diýipdir. Ne oňky kem boldy, oňky kän boldy diýer ýaly, bile-de gitjek diýipdir galanyna. Bärde aýdylýandyr, bir adam zereň-de bolsa, hemme zat bilýän-de bolsa, hemme zatdan baş çykarýar, bir haçan öljegini bilenak diýýändir türkmen nada. Adam haçan öljegi belli däl-de. Hemme zatdan baş çykarýandyr, aý pagat haçan öljegini bilenak diýýändir. Ata-baba türkmenimiziň aýdýan kepidir. Am ahyrky beýtinde Ymam Şafygy aýdypdyr, La'allellezî ýerjû fenâi we ýeddeî bihi kable mewti en ýekûne huwer-redî. Meň daşymdan bir topar bahyl adamlar şu ölmezmika diýýär diýipdir. Şaýat şol adamyň özi-de menden öňçä ölsün diýipdir. O haçan gitjek adamyň belli däldir diýipdir. Haçan gitjegi belli däldir diýipdir. Haçan gitjegi belli däldir diýipdir. Hulasa din adamsy bol, dünýä adamsy bol, seni men öldürerin diýip biren adamsy bolsun. Hulasa noba-noba Allaň aýdan wagty gitmeli. Şu bir wagt ölüm ýagdaýy adama gelýär. Ölüm ýagdaýy adama gelýär. Ýani indi mundan amal kesilýär-de. Nebi şol gabrynyň içinde kaza alyp bilýär, ne eda alyp bilýär. Adam wagty tamam bolandan soňra ne bir zadyny kaza etip bilýär, ne bir zady eda etip bilýär, tamam bolýar-da. Ýöne bir ozal diri wagtynda jany baka bir sogap iş eden bolsa o yzyndan baryp durar. Yzyndan barýan bir sogap etse. Ýöne öz amaly kesildi damyň, ýöne özi yzyndan barar ýaly bir zat eden bolsa bu barar. Ýa yzyndan il-güni bir haýyr-doga etse Hudaýa şony magfyret et diýip jynaza namaz ýanak Allahumagfir li haýýina we meýýitina o-da oňa haýyr eder. Ýa bir diri adam bir sogap iş edip, Hudaýa men şuny palanyýa bagyşladym diýse, o-da barar. Ýöne özüniň amaly tamam bolýar, kesilýär-de. Özüne dige amala jaý galmaýar-da. Her kim bolsun, din adamsy bolsun, dünýä adamsy bolsun, Duşmany bolsun ýaňky Ymam Şafyýy aýtmyş diýin duşman dä bolsun äpberip gitmeli. Sasany patyşalaň taryhyny okydan görüň taryh Teberi bardyr farsy beter jame taryhlaň biridir. Husru Perwiziň Husru Perwiz Asiýaň patyşasy. Gyzy Puran patyşa bolandan soň Azer Miduht patyşa bolýa gyzy Husru Perwiziň. Beter bir owadan, beter-de gözi owadan zenanamyş. Beýleki bir ulakan dünýä adamsynyň birini öldürenseň, kän adamla üýşüp, Azermiduhtyň beraberine çykyp, tutup, gözüni dag basyp öldüripdirler. Şoň gözi owadan diýip, öz owadanlygyna nämika diýýä diýip, gözüne demir gyzgyn basyp öldüripdirler. Emma öldürildi-de näçe wagt, az wagt soňam ola-da gidipdir. Eser barmy şolardan, jemagatlar? Eser barmy, eý jemagat şolardan? Eser barmy şolardan? Tamam bol. Wagt, döwran geçýär her kimden. Geleýli Resulullah aleýhissalama düşen bir kynçylyk gürrüňinden mübärek altmyş ikilenji ýaşynda. Ibrahim aleýhissalam ibni Muhammed Resulillah sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiziň enemiz Mariýadan Ibrahimjan diýip bir ogly bolýar, Ibrahim aleýhissalam. Ibni Muhammed Resulillah sallallahu aleýhi we sellem. Pygamberimiz altmyşlanjy ýaşyndaka. Misirden bolan zenanasy enemiz Mariýa. Ibrahimjan dünýä gelýär. Pygamberimiz şu mahal biziň gürrüňimiz altmyş ikilenji ýaşda, ýöne altmyşlanjy ýaşda Ibrahimjan dünýä gelýär we Pygamberimiz aleýhissalam sahabalarynyň aralaryna gelip, Eý sahabalarym, men öten agşam bir Allah maňa ogul berdi, adyna Atam Ibrahimiň adyny dakdym, Ibrahimjan ady. Altmyşlanjy ýaşynda Ibrahimjan dünýä gelýär. Göbegenesi mama Göbegenesi Hazreti Selme. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam şu çaga ýedilenji güni sadaka edýär. Bir rowaýatda bir goç, bir rowaýatda iki goç damagyny çalyp sadaka edýär. Ýedilenji gün Ibrahim janyň saçyny syrdyrýar. Ebu Hind diýen adam saçyny syrýar. We şu saçynyň agramyça saçynyň agramyça Kümüş sadaka berýär, garyplara paýlaýar. We mübärek saçyny Pygamberimiz emr edýär, buýurýar, bir ýerde gömüň diýýär. Ibrahimjan. Hazreti Resul-i Ekrem aleýhissalamyň özüniň ogly enemiz Mariýadan. Hak Resulullaň tamam öwlady enemiz Hatyjadan. Birje weled, birje çagasy Ibrahimjan enemiz Mariýadandyr. Başga enelemizden öwlat ýok Resulullah aleýhissalam üçin. We tanafasatil ansar fi men turzi'a Ibrahim aleýhissalam. Sahabalar her kim Ýa Resulullah şu çagany biz äkidip, biz şuny bir emdirýän zenana tabşyrjak, ýa biziň zenanamyz emdirsin diýip, ozal bilýänsiňiz, Pygambarymyz aleýhissalamyň zamanynda bir ýörüýän bir ýol bar, bir bernama barmyş. Bir çaga dünýä gelse, şäheriň daşynda, şäheriň töwereginde ol çarwa ýerde mal üstünde gezýän bir zenana täbil berýänmişdikli. Ýörite şo barada çaga terbiýet berýän we çagany emdirýän zenanalar barmyş. Indi Pygambarymyz aleýhissalam özi dünýä gelende Hazreti Halyma alyp gitýär. Indi bi Pygambarymyz altmyşlanjy ýaşynda Ibrahim jan dünýä geldi. Muny sahabalar her kim biz äkideýli, biz äkideýli, biz äkideýli, biz äkideýli üstünde gürrüň bolupdyr. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewwerede bir demirçi, bir ahenger barmyş. Şoň daýaw zenanasyna täwil berilýär, berýärler, Ibrahim jan Resulullah aleýhissalamyň özüniň ogluny. Bir teberrük rowaýatlary okap bereýin. An Enes ibn Malik razyýallahu anh. Ma ra'aýtu ahadan arhama bil aýal min Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem. Hak Resulullaň ýaşajyk oglan hadymy bolan Hezreti Enes aýtýar. Mydam hyzmatkarymyş. Hazreti Enes ozalda kän agzalýandyr. Ýetim oglanmyş. Hazreti Enesiň enesi Hezreti Enesi elinden tutup, Ýa Resulallah, meň bermäne zadym-a ýok, şu oglumy berýän, saňa hyzmat etsin diýlen oglan. Hazreti Enes aýtýar, Pygamberimiz çagalaryna beter mähribandy diýýär. Resulullah ýanak çagalaryna mähriban adam görmedim diýýär. Käde ýörite giderdi, Medinäň daşyna gidip, Ibrahim jany gujagyna alyp, ogşap, ýene yzyna gaýdardy diýýär. Altmyşlanjy, 60 birlenji ýaşynda-da käde ýörite giderdi, şu Ibrahim jany görmek üçin öz ogly-da. Şony baryp, gujaklap, ogşap, ýene yzyna gaýdardy. Men-de Resulullahyň hadymydym diýýär Hezreti Enes. Fi rowaýati Muslim, Fentalaka sallallahu aleýhi we sellem, fetebi'tuhu fenteha ila Ebi Seýf, we huwe ýenfuh, we kad imtela'el beýt buhanen, feesra'tul meşi beýne ýedeý Rasulillah sallallahu aleýhi we sellem, fekultu, ýa Eba Seýf emsik, ja'a Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem. Oňa bir wagt diýip, Hezreti Enes aýtýar, Pygamberjan aleýhissalam Ibrahimjany görmäne gitdi, men-de ýanyndan ýortup gitdim diýip. Oňam bardym men daşdan gördüm, öý eýesi demirçi ahenger bolansoň, Demirçiligiň demi desgasy bilen o öýi tüsse, tozan weýran etdi diýýär. Oňam bir zereň hytmatkar, düşümli ogul bolansoň Hezreti Enes Resulullahyň öňünden ýortup gidip, baryp şo demirçä aýtdym, Bir tozan zat ýatyr, işiňi goý, Resulullah gelýär diýdim. Otak bir arassa bolsun. Ibrahimjany görmäne gelýär, gujaklamana gelýär, ogşamana gelýär diýdigi-de. Ohm şeý diýemde, ol ýaňky demirçi deme desgasyny goýdy, o körügi bilen tüsseletip duran, tozanlatyp duran onuň desgasyny goýup, Resulullah aleýhissalamyň öňünden çykyp, Pygamberimiz aleýhissalam öýe girdi, Ibrahim jany ysgady we ogşady we yzyna ýene öwrüldi diýip aýdýar. Tä mübärek 60 ikilenji ýaşa gelýär. Ibrahim jan häzir iki ýaş doldurmadyk. Emdirýän zenanaň emdirýän zenanaň gujagynda terbiýet tapyp barýar. Emýän wagtymyş. Häzir iki ýaş doldurmadyk. Pygamberimiz 60 ikilenji ýaşda Hezreti Jabir aýtýar, Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Abdurrahman Abdurrahman ibn Awf şoň elinden tutup, ýörü şu baglyk, hurma baglyk ýere gideýli, Ibrahim jan saklanýan ýerde. Abdurrahman ibn Awfyň elinden tutup bardy Resulullah aleýhissalam we baryp görse, fe-iza Ibrahim fi hijri ummih we huwe yejudu bi nefsih. Görse Ibrahim jan enesiniň gujagynda hyklap jany çykjak bolup ahyr ömürjigini tamam etjek bolup duranmyş. Fe-ahaza sallallahu aleýhi we sellem fe-wada'ahu fi hijrih. Resulullah aleýhissalam 62-lenji ýaşynda mübärek ömrüniň Resulullahyň ahyrlary özde Ibrahim jany gujagyna alyp, oňa bir derman sözleri aýdypdyr. Görüpdir Ibrahim jan jany çykyp barýa haklap dur. Ýa Ibrahim, inna la nugni anka minallahi taala şeý'en. Sümme zerafet aýnahu. Sümme kale sallallahu aleýhi we sellem, Ýa Ibrahim, inna la nugni anka minallahi taala şeý'en. Sümme zerafet aýnahu. Ahun Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam Mübärek gujagyna Ibrahim jan ogluny gujagyna alyp, bilipdir jany çykyp barýa, aýdypdyr, Eý Ibrahim jan! Ajal barada meň elimden zat gelýän däldir. Şeý diýdi we mübärek gözlerinden düwme-düwme dökmäne durdy. Ohm ýene aýtdy, Eý Ibrahim, Ibrahim jan! Meň elimden ajal barada zat gelýän däldir diýdi. We gözünden ýene ýaş akmana durdy. Ohm aýtdy, We inna bike ýa Ibrahim lemahzunun, tebkil aýn, we ýahzunul kalb, we la nakulu ma ýeshutur Rabb jelle we ala. Eý Ibrahim, sen dünýeden geçdiň ýa geçip barýaň, Meň ýüregim heýwre saňa narahat. Gözümden ýaş akyp dur, ýüregimde narahat. Emmä narahat bolanym bilen Allaň gahary geljek kefi men aýtmaryn, eý Ibrahim jan. Allaň takdyryna razydyryn. Ýüregim narahat, şu bala elden barýa diýip we gözümden ýaş akyp durandyr, emmä Allaň gysmatyna razydyrys diýip, Resulullah aleýhissalam şu derman sözi aýdypdyr. Fekale Ibn Awf razyýallahu anh, We ente ýa Rasulallah? Feejabe sallallahu aleýhi we sellem, Inneha rahme. Ohm Ibn Awf razyýallahu anh aýdypdyr, Ýa Resulallah, sen-de aglaýaňmy içeriňden biri dünýeden geçse, seň-de gözüňden ýaş akýamy? Diýdi, Hazreti Abdurrahman ibn Awf. Ohm Hak Resulullah aleýhissalam jogabynda aýtdy, Meň-de gözümden ýaş akýa, men-de ýüregim narahat bolýa, bu gözýaş Allahdan bolan rahmatdyr diýipdir. Hudaý öz rahmatyndan ynsanlaň kalbyna berdi we öz gowy görýäni dünýeden geçse gözünden ýaş akýa-da diýdi. Emma Allaň gahary geljek zady ýüzüňe urmak ýanak, saçyňy çekmek ýanak, egin-başyňy ýyrtmak ýanak, Hudaý näme diýip meňkini şeýtýä diýmek ýanak, ýa Allaň adalatyna dil degirmek ýanak o zatlary biz aýtmarys diýipdir. Ohm Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Inne ibni Ibrahim kana fis-sedi we inne lehu zi'reýn yukemmilani riza'ahu fil jenneh we fi rawaýatin inne lehu murdi'an fil jenneh Pygamberjan aýdypdyr, Meň oglum Ibrahim enesiniň göwsünden emip duka jan berdi, ýagny emýän döwrelerinde. Meň oglum Ibrahimi jennetde iki zenana bardyr emdirjekdirler diýipdir. Meň oglum Ibrahim jennetde-de emjekdir diýipdir. Tä emýän wagtyny, ýagny iki ýaş doldurýança. Ine, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň öwladyndan indi hiç kim galmady. Kasymjan dünýeden geçdi ozal. Enemiz Hatyjadan. Abdullajan dünýeden geçdi. Enemiz Hatyjadan. Abdullajanyň Tahirjan, Taýypjan diýip bir lagaby bardyr. Zeýnep dünýeden geçdi. Enemiz Hatyjadan. Hazreti Zeýnep selamullahi aleýha. Hazreti Rogyýa dünýeden geçdi, Selamullahi aleýha. Hazreti Ummu Kulsum dünýeden geçdi. Tamam öwlady dünýeden geçdi, altmyş ikilenji ýaşynda şumal pygamberimiziň. Birje gyzy galdy, o-da körpe gyzy Hazreti Fatima, Fatimetüz Zehra, Selamullahi aleýha. Pygamberimiz mübärek ömri tamam bolýança hemme çagalar dünýeden geçýärdi. Birje Hazreti Fatyma galýar. Hazreti Fatyma-da pygamberimizden alty aý soňram dünýeden geçýär. Alty aý soňram. Lemma kubide Ibrahim kala sallallahu aleýhi we sellem La tudrijuhu fi ekfani hatta anzura ileyh. Hem Ibrahim jany ýuwulyp kefellejek bolanlarynda Hak Resulullah aýdypdyr, kefellemäň häzir diýipdir. Bir gözlejek Ibrahim jan oglumy diýipdir. Oňam oguljygynyň üstüne gelip Hak Resulullah aleýhissalam ýüzin üstünde süýnüp ýatyp, mübärek gözlerinden ýaş akdyryp aglady we sahabalar-da aglady diýip aýdýar. We nezele kabrahu el-Fazl we Usamet ibn Zeýd we Nebi sallallahu aleýhi we sellem ala şefiril kabr. Oňam Ibrahimjan mübärek gabrynda jaýlamaly bolanda, Hazreti Fazl bilen Hazreti Usamet ibn Zeýd gabryna girip, Ibrahimjany gujaklaryna alyp jaýlamaly boldular we Resulullah aleýhissalamyň özi-de mübärek gabryň kenarynda gözläp durdy. Fera'a sallallahu aleýhi we sellem furjeten fil lahd. Fenawalel haffara madaratan we kale sallallahu aleýhi we sellem inneha la tadurru we la tenfa welakinneha tuqirru aýnel hayy rawahu ibnu Sa'd Pygamberimiz mübärek gabryň gapdalynda duka görüpdir şol lahatda gabryň içinde lahatda içinde bir ýaryk bir deşik Bir gelşiksiz bir deşik barmyşdyk şol mübärek gabrynyň içinde. Bir ýaryk, bir deşik, bir boş bolup duran bir köwek barmyş. Oňam Pygamberimiz aleýhissalam şo taýdan bir mukdar palçyk alyp, ýa teýýar bar, ýa özi bejerip, logalak-da alyp, şo içindäki Hazreti Fazla ýa Usamä beripdir, Al şu palçygy, şo deşigi tutaga diýipdir. Gabryň içindäki şu deşigi. Ýöne şuny aýdaýyn diýipdir. Şu deşik bolany bilen peýdasy-da ýok, zereri-de ýok diýipdir. Inneha la tadurru we la tenfa, welakinneha tuqirru aýnal hayy. Şu gabryň içindäki ýaryk bolup dur diýipdir. Şoň peýdasy-da ýok, zereri-de ýok. Ýa şony tutanyň menen, tutmanyň menen hiç işgäli ýok. Ýöne şony adam palçyk bilen tutanda gözläp duranyň ýüregi jaýlaşaýýar diýipdir. Gaýta aýdaýyn. Şol mübärek gabryň içinde bir deşik, bir ýaryk barmyş. Gelşiksiz bolup duran. Aha mübärek aleýhissalam pygamberjan bir logalak, bejerilen logalak ýa özi bejerip gabryň içindäki sahaba beripdir. Şuny şo deşigi tut şuň menen diýipdir. Şu deşik bolup galany bilen ýa tutanyň menen zererli ýa peýdaly zat däl diýipdir. Welakinneha tuqirru aýnal hayy. Ýöne şu gözläp duran adamyň ýüregi jaýlaşýar tutanda diýipdir. Ibn Sa'dyň rowaýatynda. Oňa mübärek jaýlanandan soň bir mukdar suwjaz barmyşdyk, onda şu gabryň üstüne ýa özi sepeläpdir Resulullah aleýhissalam ýa sepeläň diýip buýrupdyr-da. We alamat durup Yzyna gaýdypdyrlar, sallallahu aleýhi we sellem. Şu mahalla jemagat bir topar ýerlerde gabyr çöküpdir, ýa gabyr çökmändir. Gabyr çökse bir biderekligiň alamaty ýa gowulygyň alamaty, ýa gabyr çökmese gowulyk bidereklik alamaty diýilýär. Ýaňky Resulullah aleýhissalamyň aýdýan derman sözi şoň jogaby-da. Ol çökmek, çökmesizlik, gabyr içine gaçmak, gaçmasyzlyk oň gowulyk ýa biderekligi däl. Ýa oňa peýdaly ýa zererliginiň alamaty däldi. Bärden baraňda çöken bolsa, pil bilen ýene dolduramaly. Ondan başga soraglary boljak bolsa, Elhamdülillah ulamalarymyz kän, şo wagt maslahatlaşamaly. Ine Resulullah aleyhissalatu vesselamdan Resulullah aleyhissalatu vesselamdan Eý jemaat! Çagalary dünýeden geçen musulman aýal we erkek dogan! Çagalary şu mahal ba, ýa çagasy dünýä gelmedik, Resulullah aleýhissalatu wessalam tamam çagalaryny baka elden beripdir. Fakat Hazreti Fatyma galýar, o-da Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamdan 6 aý soňra hem dünýeden geçýär-de, ýaňda geçdi gürrüň. Insan Allaň takdyryna razy bolmak gerekdir. Şu ýaşap beren ýerimiz dünýedigi, we ekeran jaýdygy we sabryň derejesi ulukanlygy, kynçylyklarda-da Elhamdülilläh diýip, Allaha hemme ýagdaýda hamd aýdaryn, Allaha hemme ýagdaýda şükürdedirin diýip durmak çyn musulmançylykdyr.